Peygambercan aleyhissalatu vesselam'ın da ummatından tapşırıgısı tenakahu tekthuru fe inni ubahi bikumul umam hatta bis-siqt. Ey cavallar, ey zenana merdan, nikahlaşın. İzdivaz edin, nikahlaşın. Ve başardığınızdan çağı dünyaya getirin. Menin ummatımdır sizin çağılanız. Kıyamet gün iftihar edecektirin ummatımın sanının kendiğine. Hatta eğer bir çağa nakıs halatta dünyaya gelip düşse de şu kıyamet men ummatım hesaptır deyiptir. Men ummatım köfeldin deyiptir. Bir olukon sogab Huday Taala zinanaları veren bir olukon derece, bir olukon fazileti ki erkeklere vermeptir. Erkeklere birin sogabından artıkmaz edip veriptir. Hatta bir vakt Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın yanına bir zinana geldi. Hazreti Selame radıyallahu anha. O dedi ya Resulallah dedi. Tubeşşirur ricale bi kulli hayrin ve la tubeşşirun nisa. Ya Resulallah vağızlığında, nasihatlığında erkekleri hoş edecek, beğendirecek, qav sogaplardan aydiyan diptir, cihade gitmeli, kafirler bilen savaş meydana girmeli, cumğa, cemaat, bir olukon sogaplardan aydiyan olur, beğendiriyan, şu zinanalarda ba sogaptan aydan oğa diptir. Peygamberimiz dedi, ashabuki desesneki lihada, bir näçe boydoşluğun arasından gelýänmi? Şolar iwerdim seni dipdir. Şolaň soragym dipdir. O da hawa dipdir ya Resulallah. Onna Peygamberimiz eşit kulak as dipdir. Ve eşittir dipdir. Afama tarda ihdakunna annaha iza kanat hamilan min zawjiha ve huwa anha radin anna laha misla ajri as-sa'imil qa'im fi sabilillah. Aya zinanalar razı demi diptir. Her haçan şolaň birisi öz adamsından bardar olup, göwreli olup, çağa göwresine jaýlaşýa, adamsy da razı hoş şo zinanadan, şol zinanaň sogaby heminki göwresine çağa gally, guya cihat meydanyna agzy bekli cihat edip gören adamlar ýalyk sogaby bar idi. Cihat meydanına kafirler bilen savaş edip ya ağzı da bekli arada hem de kafirler bilen savaşıp ya vuruşup gidip ya şol adamın näjere derecesi var bolsa şol göwresine çağa galan zinananyň şu tüýsli ajry var, sogaby var dedi. Yani bardar bolmak, göwresine çağa galmak şu derecesi var musulmanlyk bolla. Kafirler bilen jihada giren ýaly. Hom izinden aýtdy. فإذا أصابها الطلق لم يعلم أهل السماء وأهل الأرض ما أخفي لها من قرة أعين. Dokuzay çağanı götürüp tursa kalsa deni ağır yükü deni özü bilen bile götürüp iyi biçkisi dem alsı ahir vaktlarını deni iyi biçkisi dem alsı yatıp duracak bolsa bir ağır yük bilen kıyın bolup amma şol zamanlar geçilip de inni zayman etmeli vakit çağanı dünyaya getirmeli vakit gelip de burs derdi tutanma yerdeki göğündekiler ona verilecek sogabın sanını bilip vermezler dipdir. Bir zinanayı ki bir çağanı dünyaya getiriyor bagat dert çek ya burs tut ya Türkmen burs tuttu diye şol dertte görýän sogabyny, şu dertte çekýän sogabyny aljak derejesini ýerdäki göňdäki adamlar bilmez dipdir. Şeýle sowlu sogap şo zenanaga beriljek dipdir. فإذا وضعت لم يخرج منها جرعة من لبنها ولم يمس مصة إلا كان لها بكل جرعة وبكل مصة حسنة. Çağa dünya gelip kucağına allı 2 ýyllap süýt berýär,
her süydemenne çağa, her bir däne gatry ki süt göğüsten çykýa, we her bir çağa agdyny däni soronna agdy bilen her haýsyny bir sogap ene ýazylyp durmalypdyr. Hadisi kamil ahyryny çelin okuýayn teberrük görürüm. فإن أسهرها ليلة كان لها مثل أجر 70 رقبة تعتقهن في سبيل الله. Ene däni gije ýary turýa oglan aglanna. Emdiriye derdi bolsa derdine gulan asya. Her gije ýeke turýa 70 däni kul Allah ýolunda azat edin ýaly soga bolar dipdir. Hom ahyryna da aýdypdyr: "Salama tadri limen a'anni bihada." Ey salama dipdir, salama ýanky gelen zenanan ady. Bilýärmi kime üçin maşy sogaplar haýsy zenananky? Lil mutamatti'at as-salihat al-muti'at li azwajihinna allawati la yakfurna al-ashira rawahu at-Tabarani. Bidide Allah'ın beren büyürüklaryny däni mutyg bolan namazy täretli zenanalan gahaşy diýdi. Salih zenanalanky diýdi. Adamsynyň itaatyna, adamsyny hoş edip ýören zenanalanky diýdi. Zindigisinde, ýaşaýyşynda zol zeyrenip ýörmeýän zenanalan gahaşy derejeli diýdi. Göwreli bolmak we bardar bolup çağı dünýäge getirme, çağany ekläp ulultmaň sogabyny eşitdiňiz musulman dogul. Yeňil iş däl. Hiç bir erkegiň başarjak işi däl. Hemçinani ki hiç bir zenana savaş meýdanyna, uruş meýdanyna girip bilmeýä, elini kılıç alıp, tüfeň alıp cihat meýdanyna girip bilmeýşi ýalyk hiç bir erkekde bardary we hamile bolmak, göwreli bolmak zahamatlaryny çekip bilmeýär. Hemçinani ki hiç bir zenana degen kılıçyň yaralarynyň öňünde durup bilmeýär, uruş meýdanyna hiç bir erkek däni çağı dünýäge getirmäň derdiniň öňünde jydap bilmeýär. Ey musulman oğullar, bir zenane ki göwreli bolanna çağysy göwresindäki kulak. Göwresindäki çağı däni iýbiçkisi şo eneň iýbiçkisi bolýar. Hatta ene iýbiçmese wa. Ene iýbiçmese eneň däni zahire eden, bedeninde zahire edenläni gutdalarynyň oglan tagziýe etmäni, garnyny doýurmany durýar. Hatta sünklerinden, elinden, ayağından, bilinden, hatta dişlerinden şu gutdala da her yerine insanın şol gutdadan tagziye edip şol janin, şol çağı ineni däni yani enen bedeninden tagziye etmäni durýar. Ene iýbiçmese, ene kembude gaza getirse şedireklidir enele basym däni ýaşul bolşýar, basym beli agyr, aýagy agyr, basym dişler dökülýär, kynçylykly görýär, çün çağaň däni zähmetlerini çekellik derekli. O şo derekli şol agyr ýükler üstünde bolan soň Hudaý Taala jenneti erkekleň aýagynyň aşagyna goýmady, zenanalyň aýagy aşagyna goýdy. Şu kynçylyklar bolan soň, şu gaty bir zähmetler bolan soň däni Hudaý Taala Peygamber zanyna aýtdy, "Fiilamalyň enengdir" diýdi. Kim ya Rasulullah diýilenne enengdir diýdi. Soňra kim diýilenne ýene enengdir diýdi. 4-nji gözek ataňy fiile diýdi. 3 gözek öňçek eneňi tapşyrdy. Çün eneň çeken zähmeti qyn hiç bir erkegi başarjak däl. Kemun Mawlana aýdyşy ýaly her kesira behre kari sağtan meýli anra derdeleş andaqtan diýşi ýaly herkesi bir iş üçin yaradylypdyr musulman dogullar. Biz zenanalyň ulukon hünäri jihada gidip gelen ýaly aljak sogaby ulukon derejeler kazanşynyň däni bir ulukon sebäbi illeti hemin bardar bolup çağı dünýäge getirmek musulman dogullar. يا مكة بثي الأنساما فضيوفك أهدوك وئاما ورياض